Arkadaş şäherinde hatira günüň çäreleri köp adamly boldy. Bu ýerde Berdimuhammed Anaýew adyndaky arkadaş şäher mugallymçylyk orta gün ara mektebindäki Berdimuhammed Anaýewiň ýadygarlygine gül goýmak çäresi geçirildi. 1948-nji ýylyň şol aýylgan ýer titremesinde döwlet başdolmadan garra taty 1941-1945-nji ýyllaryň uruşunyň weterany Berdimuhammed Anaýew ömür tanap kesilipdi. Beýik şahsiýetiň çeken ihlasy zähmeti we Türkmen döwletiniň öňünde bitiren hyzmatlary ýüreklerde we kalplerde ebedi ýaşaýar. Arkadaş şäherine geçirilen hatira günüň çäreleri türkmen halkynyň müň ýyllygyň jümmüşinden göz başalyp gaýdan yntanperwer ýöreleriň arasynda öten göçenleri ýaşylykda ýatlamaň, hatira desturlaryny berja etmeň aýratyn orny eýlendigini görkezdi. Taryhyň dowamyny dürli ýerlerde, dürli söwüşlerde gahrymanlarça görüşip wapat bolan watan gerçeklerine hemde dürli ýerlerde tebiği betbaçylyklar sebäpli wapat bolan ýerleşmeden hatyrasynda diýarymyzyň ähli kunjugunda aýat töwerler okulyp taqdim edilýär.